Gepliýär Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizde başlaýarys. Talibanyň öňkü lideri Molla Muhammed Omaryň ýakyn kömekçisi Söwüşüji Toporyň täze saýlanan lideriniň güýçli opozisiýa bilen yüz bolýanlygyny aýtdy. 30-njy ýylda Talibana ýolbaşçy edilip bu Söwüşüji Toporyň 1996-2001-nji ýyllaryň aralygynda Talibanyň Owganystany dolandyran döwründe aviasiýa ministri bolan Molla Ahtar Muhammad Mansur saýlandy. Temany kärdeşim Merdan Sariýewiň berjek maglumatlary bilen dowam etdirýäris. Taliban hareketinin ozalky lideri Molla Muhammed Omaryň ýakyn ýaranlarynyň biri bu topara bas tutun bellenen täze saktyet wabatynda hareketiň öz içinde käbir gapma garşylykly garaýşlaryň bardygyny aýtdy. 30-njy iýulda Molla Omaryň ölümini tasdiklan Taliban 1996-2001-nji ýyllarda bu radikal hereket Owganystany dolandyran döwründe ýurduň aviasiýa ministri bolan Molla Ahtar Muhammad Mansuryň Talibanyň nowatdaky bas tutuny taýlanandygyny habar berdi. Emma Talibanyň häkimeti döwründe ýurduň Gandagar welaýatynyň häkimi bolan Molla Muhammed Hasan Rahmani Azatlyk Radiosynyň Owgan gullugy bilen söhbetdeşliginde Mansuryň Toporyň diňe käbir asan liderler tarapyndan bas tutanlygy taýlanandygyny aýtdy. Rahmani Mansuryň bu wezipä bellenmegine garşy beýlik täsirli komandirleriň Sultandy Mollud Abdurazigiň we Molla Abdul Kaim Zakiri dagalaryň garşy çykýandygyny aýtdy. Rahmani özüniň we öz tarapdarlarynyň merhum Molla Omaryň 23 ýaşly ogly Mavlavi Yaqubyň Talibanyň täze lideri taýlanmagyny isleýändiklerini aýtdy. Emma bu wezipä Mansury taýlanlar Molla Omaryň ogly Yaqubyň Taliban hereketine baş tutanlyk ederden entek has ýaşdygyny aýdarlar. Rahmani Owgan hökümeti bilen alınıp barylýan ýarasy kepleşikleri wabatynda Toporyň öz içinde hiç kili gapma garşylyklaryň ýokdugyny aýtdy. Bu gepleşikler Molla Omaryň ölümünden soň ýa-da süýsürildi. Mundanyň Pakistanyň Daşary işler ministrligi Owgan hökümeti bilen Taliban hereketiniň wekilleriniň arasyndaky 31-nji iýulda planlaşdyrylan gepleşikleriň Molla Omaryň ölümi baradaky habar derarly gaýra goýulandygyny yglan edipdi. 30-njy iýulda ýaýradylan beýanatda Molla Omaryň ölendigi baradaky maglumatyň geljekki gepleşikleriň ykbaly wagtynda nämälimligi döredýändigi aýdylýar. Käbir maglumatlarda Taliban hereketiniň has aram liderleriniň ýarasy gepleşikleriniň tarapynda çykyş edýändigi, bir pozisiýadan çykyş edýänleriň bolsa 14 ýyl bäri alınıp barylýan urus hereketleriniň dowam etdirilmeginiň tarapyny tutýandyklary aýdylýar. Kärdeşim Merdan Sariýewiň maglumatyny dinlediňiz. Gepliýär Azatlyk Radiosu hormatly radio dinleýijileri, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Demirgazy Owganystanda Gunduz welaýatynyň Kala Izal etrawynyň uly bölegi Talibanyň eline geçdi. Bu etrap Gunduzyň 6 etrawyndan Talibanyň eline geçen 4-njisi. Owganystandaky habarçymyz Şamirdan Guly Muradynyň berjek maglumatlaryny dinläýäli. Jeňçiler düýün bolan agyr çaknaşykdan soň Gunduz welaýatynyň Kalaýdal etrawynyň uly bölegini basyp aldy. Bu barada Kalaýdal etrawynyň häkimi Mahbubullah Saidi Azatlyk Radiosyna şeýlediydi. ولسوالی قلعه‌زال از دو بخش تشکیل شده که یکی ساحه قلعه‌زال است و یکی دیگر منطقه Aktepe. Kalaýdal etrawy iki bölümden ibaratdyr. Döwlet idaralary Aktepe sebtinde ýerleşýär. Aktepe Awgan güýçleriniň kontrolunda. Kalaýdal sebti bolsa döwlet garşydaşlarynyň eline geçdi. Ýöne biz Kalaýdaly ýygyna gaýdyp almak üçin alady edýäris diýip häkim aýtdy. قلعه‌زال به دست مخالفین افتاده که انشاءالله ما مصمم هستیم که دوباره او را پس بگیریم. Aktepe sebtinde ýerleşen döwlet idaralarına da jeňçileriň wehem salýanyny häkim belläp geçdi. Hökümet binalarynyň goragy üçin Gunduz welaýatynyň merkeziniň kömekçi güýç ugradylypdyr. Taban tadidat mutawajjih است. ما تلاش کرده رئیسیم که تا استحکامات بیشتر ببخشیم. Biz ýene merkezi hökümetden hem kömek soraýarys. Kömekçi güýçler ýetişenden soňra jeňçilere garşy harby operasiýa geçirmegi gözüňde tutýar diýip Kalaýdal etrawynyň häkimi Mahbubullah Saidi Azatlyk Radiosyna aýtdy.
Gunduz deryasynyň üstünden gurulan köprüýnem jeňçiler ýumrupdyr. Gunduz welaýatynyň welaýat geňeşiniň başlygy Muhammed Yusuf Eýubiň Azatlyk radiosyna aýdyşyça Kalaýdal etrawyny Taliban basyp alypdyr. Etrawyň owalarynyň baryny jeňçiler ele geçiripdir. AKDP'de diňe etrap häkimliginiň binasy galdy. AKDP Kalaýdal sebtini birleşdirýän köprüýnem jeňçiler bomba ýerleşdirip opardy diýip deputat aýtdy. Kalaýdal senen tarbiýanyň hawa Kalaýdaly bir uruswalyk galan Kalaýdal etrabynda jeňçilere garşy yerli türkmen ýaragylary göreş alyp barýardy. Eýubiň aýdyşyna garaganda nevi komandiram AKDP'de yerleşipdir. Onuň ýaragylarynyň ýarysy Balyk welaýatynyň Daşgorgan atly etrabyna gaçyp gidipdir. Kalaýdal etrabyny awgan güýçleri ýygyna gaýdyp alyp bilmez diýip pikir edýän. Çünki Daştarçy, Çardere we Hanawat etrabynyň hökümet güýçleri jeňçileri çykaryp bilmän gelýär diýip deputat aýdýar. Hem tarbiýanyňda Çarderam tarbiýanyňda bana Hanawatam toprak ýerini tanlar alan. Kalaýdal we AKDP'den halkyň gaçyp çykýanlygyny Eýubi gurrunmerdi. Çatışykda asuda ilatdanam ölen we yaralanlaryň bardygyny ol ma'lum etdi. Gunduz welaýatynyň 6 etrabı var. Welaýatyň owalarynyň köpsinde jeňçiler hereket edýär. Gunduz şäheriniň golanynda da jeňçiler ýerleşipdir. Jeňçileriň arasynda Merkezi Aziýaly militarlaryň hem bardygyny yerli resmiler aýdýar. Şaýmerdan Uly Murady, Kabuldan Azatlyk radiosu üçin. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölüminde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk radiosy hormatly radio dinleýijileri, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Azatlyk radiosynyň we Türkmenistanyň alternativ täzelikleri atly neşriň habarçysy Sapar Mehmet Nepeshuliýewiň tutsaglygy adam hukuklaryny we medeniýet azatlygyny goraýjy guramalar tarapyndan giň derejede ýazgaryldy. Şeýlede dünýäniň en çemi meşhur habar beriş seriýetlerinde maglumat ýaýradyldy. Çap edilen maglumatlara seni kardeşim Muhammed Tahirden dinläýälim. Düýbi New York'ta ýerleşýän jurnalistlary goraýan komitet we düýbi Paryjda ýerleşýän serhesiz raportýorlar guramasy Türkmenistanly jurnalist Sapar Mehmet Nepeshuliýewiň tiz boşadylmagyny talap edip beýanat ýeretdiler. Jurnalistlary goraýan komitetiň ýazmagyna görä Nepeshuliýew toslama aýplamalar esasynda 7-nji iýuldan bäri Türkmenistanyň Balkan welaýatynda ýerleşýän wagtlaýyn tutsakxanalardan birinde saklanýar. Jurnalistlary goraýan komitet aýratynam Nepeshuliýewiň Türkmenistan barada habarlar çap edýän Türkmenistanyň alternativ täzelikleri we Azatlyk radiosu bilen hyzmatdaşlyk edýändigini we onuň tutulşy baradaky habaryň Nepeshuliýewiň başgalasy tarapyndan Türkmenistanyň alternativ täzeliklerine berilendigini ýazýar. Nepeshuliýew barada beýanat bilen çykyş eden günbatar guramalary onuň bilen iň soňky gezek 7-nji iýulda habarlaşylanlygyny, onuň awazy turistik zoglugyndan Balkanawada gaýtmak üçin wokzala baranda tutulanlygyny habar berýärler. Jurnalistlary goraýan komitet Türkmenistanyň alternativ täzelikleri neşriniň ýolbaşçysy Ruslan Matiýew sallanyp çap eden habarynda hopsuzlyk güýçleri Nepeshuliýewde neşe maddali derman tapylanlygyny aýdyp tutupdyrlar. Eger ol bu aýplama bilen türmäge basylsa, onuň 20 ýyl azatlykdan mahrum edilmegi mümkin diýip ýazýar. Jurnalist Sapar Mehmedowyň tutsak edilmegi bizi uly alada goýar diýip Paryjda ýerleşýän serhesiz raportýorlar guramasynyň Ýewropa we Merkezi Aziýa boýunça bölüminiň ýolbaşçysy Johan Bir bu odara tarapyndan ýeredilen beýanatda belleýär. Jenap Bir öz pikirini ýene şeýle dowam etdirýär. Türkmen hökümetiniň garaşsyz jurnalistlary çemeleşişi göz tutulyp aýdylanda Nepeshuliýewiň tutulmagynyň onuň jurnalistiki işi bilen baglanşyklydygyny aýtmaga dolu esas bar. Biz türkmen resmilerini Nepeshuliýew bilen baglanşykly ýagdaýa anyklyk girdip, onuň derhal boşadylmagyny talap edýär diýip serhesiz raportýorlar guramasynyň wekili Johan Bir nyktaýar. Düýbi New York'ta ýerleşýän jurnalistlary goraýan komitetiň beýanatynda Agzalyan edaranyň Ýewropa we Merkezi Aziýa boýunça bölüminiň ýolbaşçysy Nina Ognýanowa hem Nepeshuliýew barada türkmen hökümetine ýüzlenip şeýledýär. Korrupsiýa ýaly ýagdaýlar hakda maglumat berýän jurnalistlary tutsak etmegiň deregine türkmen ýolbaşçylary şol raportlarda gozgalýan problemleri
çözmäge sinanç bale. Biz Türkmen hökümetini Nepes Kuliýewe garşy ýönkelýän aýplamalaryny ýatyryp, ony derhal boşatmagyny talap edýäris. Mundan öňe diýip New Yorkda ýerleşýän Human Rights Watch guramasy hem Nepes Kuliýew hakda ýaýradan 30-njy iýuldaky beýanatynda oňa garşy ýönkelýän aýplamalaryň syýasy ähemligini aýdyp, jurnalistiň derhal boşadylmagyny talap etdi. Serhesiz raportlar guramasy Türkmenistanda media azatlygy diýen zadyň asla ýokdugyny, guramanyň metbuat azatlygy boýunça ýyllyk indeksinde Türkmenistanyň 180 ýurduň arasynda iň ýyzdan 2-nji orunda durýanlygyny habar berýär. Kardeşim Muhammed Tahir'in metbuata sinini dinlediňiz. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Aşgabatyň etegindäki öňkadi çüli häzir gökdere diýilip atlandyrylýan diýinjalys dowlagyna döwlet edaralarynyň işgärleriniň we eskerleriň ýüzlerçesiniň gatnaşmagynda arasalamak we tertipleşdirmek boýunça işler alınıp barylýar. Polisiýa bu ýere barýan ýolda durup ulag sürüjilerden golayda durmazlygy talap edýär. Bu ýagdaý Türkmenistanyň prezidentiniň bu ýerdäki hapaçylygy tanqid etmeginiň we Azatlyk radiosynyň taýýarlan maglumatlarynyň ýygyny ýüze çykdy. Soňky ýagdaýlar barada habarçymyz Murat Gurbany dinläýälim. Hepdeniň başynda paýtatyň etendäki gökdere den ýerdäki altyap çeşmesini we onuň gyralaryny arasalamak işler başlandy. Çeşmenin Hurman gökçeden täýe kolky gökderäniň utarýan ýerine çenli böleginde kamlar gulluň işgärleri, käri ýerlerde bolsa eskerler hem arasaçylyk işlerini alyp barýarlar. Olar çeşmeni plastik kaplardan, paketlerden o beýleki ýerde-ýerlerden arasalaýarlar. Bu hili iş üçin çeşmenin käri ýerlerinde ekskavatorlar hem ulanýar. Bu arasaçylyk işlerine onlarça traktorlar, ýük we ýerde-ýerde daşaýan awtouloglardyr, kranlar ýaly öýte tehnika hem ulanýar. Bu ýerde işleýän işgärleriň sanyna çenlen 1-200-den geçýär diýse bolar. Olar bu ýerde günör tanlyklaryny edinip giýje akşama çenli işleýärler. Çeşmäniň uğru boýunça gidýän ýoluň uğruny polisiýanyň patrul awtologary gödäwçilik edýärler we polisler bu ýerlerde duş gelýän goşadyrnakdaky nätan adamlardan olaryň bu taýda näme işleýändiklerini sorap, bu ýerde olaryň dinç almaly däldiklerini duýdurýarlar. Bu ýere peýwatına gelen adamlar bilen kamlar gullugynyň işgärleri hem gyzyklanýarlar. Şol bir wagtda hem bu ýere dinç almagy barýanlar eýen gökderäniň çağlar sagaldyş dinç aş merkezleriniň başlanýan ýerindäki polisiýanyň ýol gödäwçilik gullugynyň postundan ýyla gaýtarylýar. Bu postun polisiýa işgärleri bu ýerden geçen awtologlar saklap, olaryň ýere barýanlyklaryny anyklaýarlar. Awtolog ýolçylar çağlar sagaldyş dinç aş merkezlerine barýan bolsalar, olary diňe lagere bar, başga ýere sogulmaly däldigini ýöýte duýdurýarlar. Bu ýerlere dinç almagydan käbir adamlaryň aýtmaklaryna görä, olar polisiýanyň ýol gödäwçilik postunda maksatlaryny aýan edenlerine olara bu ýerde dinç almaly däl diýip ýyglana dolapdyrlar. Emma polisiýa işgärleri bu gadawançylygyň haçan ýatyrjakdygy barada anyk hiç zat aýdyp bilmändirler. Entäk belli däl. Häzir arasaçylyk işleri alınıp barýar diýip jogap berdiler diýip paýtaky Ýakup Gurunýar. Ýatlak geçsek Altyap çeşmesiniň boýnunda dinç alýanlar diňe bir dinç günlerde ýa-da ada tuğunlar hem köp bolýar. Bu ýeriniň howasy şäheriň dymyk howasyndan has arasy, akşamary bolsa has salkyn bolýar. Çeşmeniň boýnuna ötüp oturan agaçlaryň aşağı bolsa tomsun gysty gün ortanlary hem salkyn bolýar. Şol sebäpden akşamary bu ýerler has köp adamly bolýar. Onsoň howanyň gyzgynlygynyň 40-dan geçýän bu günleri Altyap çeşmesiniň boýnunaky arasaçylyk işleriniň başlanmagy sebäpli ýüzlerçe adamlar dinç almak mümkinçiliginden mahrum bolýar. Gepin gerdişine göre aýsak Altyapyň boýuny adatdan daşary ulu gerimde arasalamak işler Türkmenistan prezidenti hepdeniň duşan we ony Aşgabat şäheriniň Arşavil etrawynyň häkimi Atamrat Rejawaliýew berkäç berenden soň başlandy. Adatdaky prezidentiň bu buyrugyny çynownyň eden etmişi bardy, taýyk maglumat bermese de ondan soň Arşavil etrawynyň gökdere owasynyň Altyap çeşmesiniň boýunda gurulmagy eden ýen gerimli arasaçylyk işlerine girişildi. Televiziýanyň Watan informasiýon programmasyna agzalýan buyruk ýylan edilen güni huç şol televiziýon programmada gökderedäki Altyapyň gözüňi ýagdaýy barada Türkmen telewiziýasyna öýren seýre gawat gelýän tanqidi reportaj görkezdi. Şol reportajda hususan bu ýerleriň dinç alýanlar tarapyndan hapalanýandygy, çeşmeniň boýnuna ösüp oturan baglaryň käýerleriniň uğranda bardy tanqidi bellikler aýdyldy. Käbir adamlar çağlaryň şatlyk çoğun bilen dinç alýan, wagtlaryny peýdaly geçirýän künjegini, onuň ekologiýa ýagdaýyna, jülgäniň arasaçylygyna ziýan ýetirmäge neniň hit edip bilýärlerkä.
Emma şol bir wagtda hem häzirki araşdyrmaçylyk işleri barda resmi metbuatda hiç ýeri maglumat berilmeýär. Şol sebäpden bu işleriň haşan tamamlanjakdygy hem-de tamamlanandan soň bu ýeri din jalýanyň goýup ýa-da goýulmajakdygy barda hem anyk maglumat ýok. Habarçymyz Murat Gurbanyň maglumatlaryny dinlediňiz. Gökderedäki soňky ýagdaýlary görkezýän suratlar da bardyr. Fotosergimizi görmek üçin azadhabar.com web saytymyza syýahat ediň. Oňa Türkmenistandan derweze.net proxy saýty arkaly girip bolýar, öz pikirleriňizi hem mälim ediň. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň Merkezi Saýlaw Komissiýasy 16 awgustda Geňeşliklere we Aşgabat şäheriniň 2 saýlaw okrugy boýunça Milli Mejlise geçiriljek saýlawlara bagyşlap maslahat geçirdi. Maslahatyň dowamında şu gün geňeşliklere saýlanjak 6041 orna dalaş etmek üçin tutuş ýurt boýunça 13528 dalaşgaryň hasap alynanlygy habar berildi. Olar kimler we halk wekilleri bolmaga dalaş edýänler we olaryň maksatnamalary barada raýatlar näme bilýärler. Asly Balkanly Türkmen ýa-da Saýman Murat Bugaýew Balkan vilayatynyň etrawyny degişli dalaşgarlar barada anyklan maglumatlaryny Azatlyk radiosu bilen paýlaşdy. Gelin häzir bu söhbetdeşligi dinläýälim. Balkan vilayatynyň etrawy boýunça geňeşligiň agdalygyna geçirilýän saýlawlara kimler dalaş edýär? Etrawy boýunça geňeşligiň agdalygyna saýlawlar geçirmek boýunça etrapda 50 sany okrug göredilen. Geňeşliklere agdalyga dalaşgarlaryň 115 bellige hasap alynan. Bir 15 okrugda bir ýere 3 adamyň, 35 okrugda da bir ýere 2 adamyň dalaş edýänligini görkezýär. Agdalan dalaşgarlary kefkäri meşgullanýan iş boýunça şu aşakbak toparlara bölünmek mümkin. Gullukçylar, ýagny häkimligiň, artçylygyň, beýleki döwlet edaralarynyň işgärleri 40 adam. Bilim puwdawyny işleýärler, ýagny muallimler, mektep ýolbaşçylary, terbiýeçiler 34 adam. Medeniýet puwdawyny işleýän adamlardan 9 adam dalaşgarlyga hasap alınıpdyr. Sağlyk puwdawynyň işgärlerinden 5 adam dalaşgar diýip hasap alınıpdyr. İşçiler, ýagny etrap hojalygy, ýol ullanýy edarasy, jemaat ýagny kommunal hojalygy ýaly edaralaryň işgärlerinden hem 8 adam dalaşgar diýip hasap alınıpdyr. Tehnik işgärlerden ýagny tam süpürjilerden, garawullardan 17 adam dalaşgar diýip hasap alınıpdyr. Şol 17-niň 7-si tam süpürjiler. O hozur puwdawyny işleýärlerden ýagny çopon, solukdan, mallarçylyk bilen meşgullanýan beýleki adamlardan bir adam bir çopon hasap alınıpdyr. Şeýle de işsiz, ýagny hiç ýerde işlemeýän bir adamym hasap alınıpdyr. Netijede ýanky diýişmýäli 50 ýere 115 dalaşgar hasabı belli alınıpdyr. Gözer. Aman biradagy şol dalaşgarlardan haýsydyr biriniň programmasy hakynda jekmejek maglumat beräýtiňiz. Saýlawlary geçirmek baradaky etrap komissiýasyny geňeşlige agdalygy dalaşgarlary hasabı bellige alan wagtlaryny olaryň programma ýagny maksatnamalarynyň da gözden geçirilenligi aýdylýar. Dalaşgarlaryň öz saýlawçylar bilen duşşakdygy, öz saýlawçylaryna ýetirjegi hakyny saýlaw komissiýalaryna aýdýarlar. Inni sowalyňa anyk jogaby geçdim. Saýlaw okruglarynyň ikisinde hasap alynan 4 dalaşgardan ikisi meniň köne tanışlarym. Olaryň adyny tutup oturmaýyny, olaryň programmasy bilen bagly ýagdaý urrun bereýin. Olaryň bir mektep muallimi, beýleki geňeşligiň artçylygyň işgäri. Olaryň ikisine de şol bir meňzeş sowaly berdim. Birinji sowal orta asyrlarda, Orta Aziýada, Alynka Aziýada şöhratlanan Maşat Miseryan garasy siziň artçylygyňyzyň territoriýasyna ýerleşýär. Garada rejeleýiş işlerini saltlandyrmak meselesi bilen bagly problemalar siziň programmaňyzda barmy diýip soradym. Birinji sowal, ikinji sowal artçylykda agysuw meselesi uly problema, işsizleriň sanynyň barmak bu sanardan juda köp. Şu problemler çözmek bilen bagly anyk teklipler programmaňyzda barmy?
diýip soradym. Olaryň ikisem häzir ýok, agzalyga faýlasalar, owa geňeşligine faýlanan beýleki adamlarym şu meseleni gowgusy, bizem onu gollar çetde durmaz diýip gümürtük jogap berdiler. Geňeşligiň agzalarynyň görüň edilen şol problemalary çözmäge güýjü ýary barmy? Ýagny eger geňeşligiň agzalary islese şol problemalary çözüp bilermi? Bu mesele birazcık düşünürüş vermek gerek. Sebebi köp meseleni owa geňeşliginiň öz çözüp bilmeye, ýöne meselenin çözgüdüniň başlangyçyny okady. Hut owa geňeşliginden başlanýar. İslamyk meselenin gowulmak, onuň çözgüdüni halgy berip, etraf, şäher, vilayet halk maslahatlaryna, meclise, döwlet edaralaryna ýüz tutmak, gerek bolsa ayak birep talap etmek geňeşligiň baş wezipesi, haýt geňeşlik bu wezipesini borcuny berza etmeye, tersine ýokardan beriljek görkezme garaşýa, ýokardan berilen görkezmänem telli-pelli ýerine ýetirip, döwlet siýasatyny wagt etmek, mahabatlandyrmak bilen meşgul bolýarlar. Türkmenistanly ýazyjy Murat Bogaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda gozgalýan meseleler barada öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys. Munuň üçin azathabar.com web saýtymyza, Facebook we Kontakte sosial ulgamlaryndaky Azatlyk radiosy sahypamyza tesbir ýazyň ýa-da Moskwadaky goşmak belgisi 7926 236 0455 telefon nomerimize SMS ýollaň ýa-da edin. Elektron poçtamyzyň adresi hat email belgisi azatradio.org. Saýtymyzda Türkmenistandan derweden.net we garagum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Biz bilen pikir alışmagy we paýlaşmagy çekinmäň. Azatlyk radiosy siziň hatlaryňyza, jaňlaryňyza, pikirleriňize garaşýar. Azatlyk radiosu özüniň azathabar.com web saýtynda Türkmenistandaky we halkara arenasyndaky soňky möhüm wakalar we meseleleri barada ýygyderli, gyzykly we ýerlikli maglumatlary, multimedia faýllaryny, türkmenistanlylaryň durmuşy bilen bagly foto serileri ýerleşdirýär. Eýsem azathabar.com Türkmenistanyň petikli ahirin. Türkmenistanlylar oňa girip bilen oňa. Türkmenistandaky dinleýijilerimiz iPhone 3 proxy sistemi arkaly azathabar.com saýtyna hiç ýyl bökdünsiz girip, onuň hyzmatlaryndan dogry peýdalanyp bilerler. iPhone 3 onu näde ulanmaly, onu nerden satyn almaly? Ol dinleýijilerimiz we okuýjylarymyz üçin dogrulygyna muhit bir programmadyr. Onuň ulanyş faýlyny almak üçin Azat Habar e-mail belgisi derwede.net salgysyny ýene bir ede gaýtalaýaryn. Azat Habar e-mail belgisi derwede.net salgysyny öz mailyňyzdan islendik mazmununa hat ýollaň. Azat Habar e-mail belgisi derwede.net salgysyna hat ýollamaly. Hawa ýolladyk soň näme? 1-2 minutdan soň size awtomatik görnüşde bir hat geler. Hawa iPhone Responder diýen ulanjydan bir hat geldi. Emma ol ýerde hiç hil faýl ýok. Bir topardaşar ýurt diller bar. Şol ýerde türkmençe diýen setiriň üstüne basyn. Türkmençe bassym. Ýene de bir topar hat çykdy. Indi näme etmeli? Egerde üns berseňiz, siziň öňüňizde peýda bolan tekstde iPhone 3-i nädip alyp bilerin diýen setir bardyr. Şoňa basyn. iPhone 3-i nädip alyp bilerin. Hawa bassym. Indi näme? Indi bolsa ilkinji setirde peýda bolan Windows XP Vista 7 diýen ýazga basyn. Size ulanyş faýly kompýuteriňize ýüklemek hödür ediler. Windows XP Vista 7 diýen setire bassym. Hawa täze bir aýna açyldy. Hödür edilen faýly kompýuterime ýüklemelimi? Owa kompýuteriňiziň islendik ýerine ýükle. iPhone 3.exe atly faýl peýda boldy. Owa indi şol faýlyň üstüne bassaňyz, Azatlyk radiosynyň sahypasyna hiç ýyl bökdünsiz girip bilersiňiz. Egerde gosmaça soraglaryňyz bar bolsa, biziň hat e-mail belgisi azatradio.org adresimize ýazyp bilersiňiz. Hormatly radio dinleýijileri, şunuň bilen ýarym saatlyk habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny jemleýäris. Saatlar kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz.